Hiç yaşayışlı. Bilmem hoş geldiniz. Sapar ağa salam. Hoş geldin. Hiç Salam, söhbet, salam, iyileşler salam. Buyur söhbet. Sapar ağa bugün siz bilen. Soru cevap. Gepleşeginle. O baş üstüne ne? Temamızdan belli oluş ýaly Sapar ağany son günlerde Türkmenistanda gaty ütköçükli atlar bolup geçip dur. O ekranlarda gün yüzünde Türkmenistanyň siýasatyny 27-nji oktýabrda Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň öýlan edilen günü diýil wagtlandyrylýardy. O ýöne bu garaşsyzlygy 27 sentýabra geçirdiler. Bu garaşsyzlyk elbetde 1991-nji ýyly öz başlaplygy gazananyna kabul edilen garaşsyzlyk. Ýöne esasy bir ýeri bar. Temamyzda da 100 ýaşan Türkmenistan Cumhuriýetini ýere dedik belledikde. 27-nji oktýabr Türkmenistan Cumhuriýetiniň gurulmagynyň ilaýyk 100 ýyly. Sapara. Ilaýyk 100 ýyl bolýar 27-nji oktýabrda. Ýöne Türkmenistan Cumhuriýetiniň gurulanynyň bayramçylygyny resmi taýdan bütün Türkmenistanda bellenilmedi. Onuň ýerine Alawa etiniň bayramçylygy bellenildi. Bu da gaty elbet aýlygans bir hadysa, aýlygans bir ýagdaý. Bu gönüden göni Türkmenistan döwletiniň bu düşmançylygyň sultnamasy bolup durdy. Bütün Türkmenistan halky onu. O düşmançylygyn däl bu halkyň üstünden gülmek mi, mertebesini depelemek mi, bu adyna moýtlemek gaty belki zat, edýän zatlary. O gaty elken zat ýöne bu ähli zady ölçüne ýa-da sebäbi sen bir ittisan var adamlarda, o şahsiýetlerde Türkmenistan Cumhuriýetini guran şahsiýetler bar da. Esas şahsiýetleriň hady geçer, Gaýsy Atabaýew we nedir we Aýtak diýip esas şahsiýetleriň hady geçer. Ýöne bu iki adamdan ibaretdir. 1924-nji ýylda şo döwrüň kynçylyklary bilen o Cumhuriýeti gurmana gatnaşan şahsiýetleri hiç biriniň hady geçen ok. Ýöne itlen hady geçýär o ýerde. O bu elbet zat, gataýlanç zat. Ýöne buny Saparawa şu problemleri ortaya çıkarmaly adamlar barda. Şu problemleri aýtmaly, ekrana aýtmaly, özüni döwlet adamsy diýip goşadyrnyň içinde döwlet adamsy diýip hasaplap görenler bar. Şolar çıkarmaly problemleri. Özüm gatýar we utanç berji o bir ýagdaý. Ýöne Cumhuriýeti gurulanyny belletmediler Sapara 27-nji oktýabrda. Bu näme üçin belletmediler? Buny bir gra goýaly. İkinci bir neme var. Türkmenistan 1991-nji ýylda Sovet Soýuzundan aýrylandan soň, öz başlap bolandan soň 92-nji ýylyň ýalňyşmasam maý aýyna öýdýän Türkmenistanyň konstitusiýasyny bundan goşadyrnyň içine alaly. Türk konstitusiýasyny sebäbi ona mäde düşündirip geçer. Türkmenistan konstitusiýasyny ýazýarlar. Onuň goşadyrnyň içinde ýazýarlar. Ýöne şu ýazanlaryna şo wagtki Halmurad ağa da näme alymda buny Halmurad ağa aýtyp berdi. Şäket Nefezoviç Muradov şo wagtky mejlisiň başlygy 91-nji ýylda, 92-nji ýylda. O konstitusiýa şo wagt döredilenine şu 1924-nji ýyllaky ýazylan, o da 26-njy ýylda ýalňyşmasam 28-nji ýylda şeýler çap edilen bolmaly. Ýöne 24-nji ýylda ýazylyp başlanýan şu Türkmenistan konstitusiýasy. Şoň ýyla ýüzleşmediler Saparaga. Siýasatyň berilmedi, geçmişi bilen Türkmenistan Cumhuriýeti diýip gelýärdi 1924-nji ýyldan bäri. Ýöne bu Cumhuriýet 91-nji ýylda da konstitusiýa goşadyrnyň içindäki ýazylan konstitusiýada belli edilmedi. Hatda halka da tanadylmady Cumhuriýet nemesi. Dogry respublika zat diýip ol sözden dillen agzdan aýdylly käbir ýerlerde ýazylyp geçilýär. Ýöne esas nemelerde döwletiň düýp kanunyny bu neme ýazylan ok. O bu näme üçin beýle boldy? Ya bu ýagdaýa getirilmeginiň sebäpleri näme? Ya bular özleri bilkaslaýan etdilermi? Ya bolmasa Cumhuriýetden bu sultanata geçmek üçin döredilen bir nememi? Onsoň şeýle bir zat bar Saparawa. 91-nji ýyldan soň Saparmurat Açaýyç Niýazow Türkmenistanyň ilkinji prezidenti diýilip bellenilýärdi. Aýdylýar. Resmi taýdan diýip geçýär. Köp ýazgylarda.
Ýöne Cumhuriyeti gurmana gatnaşan adamlar var. Şo wagt Gaýsy Atabаев, Nedirbay Aýtakow şo 24-nji ýylda mejlisiň başlygy bolar. Ýalňyşmadan konstitusiýada çoň ady geçýär, Nedirbay Aýtakowyň we onuň kömekçileriniň adlary geçýär. Gaýsy Atabаев 24-nji ýylda şo wagtky partiýanyň Türkmenistan nemesiniň başlygy bolan prezident hatap edilmese-de prezident diýip alaly buna. Gaýsy Atabaýewiň nemesi geçenok ady. Ýöne Niýazow ilkinji prezidenti diýilip geçilýär. Türkmenistanyň hem guran ilkinji nemeleriniň biri diýip geçilýär we buňa da şo wagt berilmese-de elbetde 95-96-njy ýyllarda ýalňyşmasam türkmeniň başy ady berilýär buňa. Niýazow sultanat derejesine getirmek üçin ähli döwletiň strukturalaryna, döwletiň beýleki öz başdaky işlemeli guramalarına da bu atlar geçip siyaset ähli döwletiň nemesine girdi. Bu da Türkmenistan Cumhuriyeti'nin ýoklugynyň alamaty da şo wagtdan görkezip başlady da sebäbi Türkmenistan Cumhuriyeti dowam eden bolsa 91-nji ýyldan başlap bu hadiseler ya bu agdaýlar bolmaly däldi. O Cumhuriyet diýmän özi prezident saýlanyp gelmeli. Cumhuriyet bolýan bolsa esasy konstitusiýa bagly näme esasynda oýnap ýöredilýän bolsa döwlet konstitusiýa esasynda saýlanyp gelinmeli we saýlanyp gidilmeli diýip. Ýöne gynansak da sapara şo ýagdaýlar bolly bize sizden buň jany şaýady. Ama size biraz söz vermekkem yana bir adam aýdyp geçeýin. Şu 27-nji okutýawrda käbir döwletler, goňşy Orta Aziýa döwletler Türkiýede 23-nji ýylda Cumhuriyet bolýar ýani ýalňyşmasam o da 101-nji ýylyny belledi. Şu okutýawr nimelerde ýaň ýakynly. Azerbaýjan hem şeýle. Azerbaýjan 18-nji ýyl. Azerbaýjan 18-nji ýyl. Garaz bu döwletler ýa-da Cumhuriyet bolan döwletler öz bayramçylygyny döwlet derejesinde resmi taýdan bellediler. Bilemek Kazakistan, Özbekistan olar ne derejede bellediler ondan hiç neme görmedim, yüzleşmedim. Ýöne bu oýnalýan oýlar nämes Cumhuriyetimiz nirede tapara ýani temamyz, asyl temamyz şol. Haçan ýykyldy Türkmenistan Cumhuriyeti. 24-nji ýyldan soň dowam etdirilmi? Ondan Niýazowdan öňkü ýokary Sowetliň nemesini partiýanyň başlygy bolup işlenler barda. Niýazowdan öňküler, has öňküler. Bular şu Türkmenistan Cumhuriyeti diýip dolandyrdylarmy şo wagt? Öýlan etdilermi öz wezipesinde işleýän wagtlary? Onu ekranlarda da şu kara nemeni görkezýär ýerleşlerimizde 24-nji ýyly gurulan konstitusiýamyz neşular? Şo wagtyň latin harflaryna da ýazylan nememiz buňa çumurlaýyn senesiňiz okap bilersiňiz. Başlygy diýýär Aýtakow. Türkmenistan Sosial Şura Cumhuriyeti diýip içrakom diýär-de şo wagt men bu sözi düşünüp bilmedim sapara. İçrakom 3-nji sessiýasynyň Türkmenistan Sosial Şura Cumhuriyetiniň düýüp kanun dogrusundaky daklat diýär we jarnama hakynda çykaran karar. Gap berdim sapara sizden bir Sağol neme hakykatdan Türkmenistan Cumhuriyetiniň dören günü var, ýa-ni dogulanyň näli. O dören gün var. 27-nji oktyabr 1924-nji ýyl. Ni 100 ýaşady da şu at bu ýa-ni ýykylan güni ýa-da ýatyrylan güni belli däl. Şonu türkmenler bilýänken geň wagtlar Cumhuriyet biz işleyen döwrümizde de o Sovet Sosyalistski Respublika Türkmenistan'a diýdi. Respublika diýmek Cumhuriyet diýmek de. O biz 24-nji ýyldan bäri Sovet Soýuzynyň içinde öz başda Cumhuriyet bolup ýaşadyk.
Yani Sovet Soyuzu'nun içinde. Yani o sözde özbaştak, yani näile özbaştaklığımızı neme demekşi bilýär, onu gaýtalap neme edip görmäli. Yani Cumhuriyet gurulon. O bu Cumhuriyetin ortadan yok bolmasy gaty geň. Yani şunu Türkmen cemiyeti bilmedim uklak galmy, yatık galmy ya da biperway garadymy, yani Cumhuriyet bady birdenem yok. Şu wagt näme seretseňiz Türkmenistanyň dokumentlerini seretseňiz, niretine emesseňiz, o Cumhuriyet sözüni görjek managy ýokdur. O bu yatırılan yılan belli değil. Günün belli değildir. Bunu yani pazuç diye de akıcı neme bir karmul bolukta yuvaşlık bilen o biz yani Tabiat Ministri gol çektirecek olsa şu dokumentlerini özümüz proyektlerini tayin etti. Sonra Respublika Türkmenistan geçetti. Onun yani yuridik addelin üstünden geçiyordu soğumunla. Şolar bunu öyle Türkmenistan Libya'nın deyip şeyler şey demettiler de ortadan ayırdılar yuvuşluk bilen. Hiç yani bir beyan edilen yeri yok, yazılan yeri yok. Yani Türkmenistan Cumhuriyeti'ni yatırıyaz. Onun yerine Türkmenistan devletini kuruyaz deyip bir yerlerde okuyacak manada yoktur. O Türkmenistan'ın demesi gendir Cumhuriyet bolonu näme ya yönü Türkmenistan bolonu dahilek kurya. Bunu siz edebiyatlardan okak görün demedin. Ben okuyan yerlimde Cumhuriyet bolsa o birinciden yani hükümetler tayinlenip gelýär. Taýlawın üstünden gelýärler. O taýlawın netijeleri bilen gidýärler. O ikinciden yani güç ayrımları var da. Yani hukuk yani demeleri balans nemeleri yalak kanun çıkarıcı yerine getirici onun süt o şaharları o açık bölünen oluyor da onun son Cumhuriyet bir dünyevi devlet neme diye de yönü devlet bolonno olur yönü devlet umumi ya demiş için bunun aşağına neme soktum gelişip duran neme ömürlük prezident de mult bilýärler o Sultan Adın Oyman sol o yani umumi o bunu näme için ettiler o siz düşünün. Yani ýagdaýyňyzda da ýygyňyzda seyredip bir şu wagt gelen ýeriňizde de bir seyredip görüp o näme üçin etdiler? O döwlet başyna gelen adamlar ömürlük gelýändir. Şoň üçin birinji nemesi şol. O ömürlük gelse näme diýmek? Padşahlyk diýmek, sultanat diýmek. O niýaz ömürlük. O öldüren mesele gidecekler de ona öz yoldaşları öldürdüler de. Ne bir hükümet ömürlük gelen. Bu da yani oğluyla oynayan oyunu Nemet ben ne Putin'in Medvedev deyip o prezident olanır ortadan. Ne çocuğa da oyun oynuyor şu hatta. Yine de ne bir şeyli geçer olun yine de bir hükümet prezident görürsünüz.
O yani oyun o son oğlu artığı yetişer. O gelir. Bunu sultanat değil ya da. Yönü verdi bir gen bir zat var da. Ne şimdi kurun adamdan atlarını tuttun da. Ya nedir vay Aytak filan Atabayfın. Yine şolon o ya yani cezalarının ne? Sonra bir ekrana getirip verseniz ya o iyiler görsünler. O ne için cahile günah bildirip ortadan ayırttılar. O 28. yılda. Ekranda. Şu anda öyle ne o Sapara sözün bölýän häzir ekrana gelir. Sözün bölýän onu geň zat. İkisini hem öldürülen ýeli bar. Sapara. Nedir bu Aytak fıngam? Gaýsy Atabaýewiňem. Öldürülen ýeli bar. Sen bir şunu yani oku. Ben gözüm yeten Nokak berýän. Nedir bu Aytak? 1937-nji ýylyň 27-22-nji iýul aralygynda Aşgabatda tutsak edildi diýe. 1938-nji ýylyň 28-nji oktýabrynda SSR'in ýokary kaziýetiniň harby kollegiýasy içärçilykde we Türkmenistany Sowet Soýuzundan näme diýe daşlaşdyrmakda aýyplanyp Hormatçyk. Aytak bu ölüm cezasyny berdi diye. Aytak bu ölüm cezasyny berdi diye. Ha o. Onsoň bu höküm 1938-nji ýylyň 27-nji ýylyň oktýabrynda geçirilýär. Ene bu nedir bu Aytak nemesi? Atabaýewiň kam edil şundan ýalak demewlenmedi. Näme diýil? Atabaýewiň kam bar. Ene Gaýsy Atabaýewiň bu da 1937-nji ýylyň tomsunda Türkmenistanda başlanan tutduklaryň sebäbini anyklamak hem bu işi togtatmak maksady bilen Gaýsy Atabaýew Moskwa gidýär. Hem Stalin bilen duşmak isleýär. Ýöne ondan kiçirek ýolbaşçylar köne tanşy Kaganowicz bilen duşup onuň öýünde Türkmenistanda Moskwa tarapyndan edilýän edinetdilikler barasyndaky aladalaryny gurrun berýärdi. Kaganowicz howsala düşeri esasyň ýokdugyny Atabaýewa aýdýar şo ýerde we Yezhowyň ýanyna barmagy maslahat berýär. Yezhow. Ol Lubyanka NKVD-niň edarasyna, Lubyankadaky NKVD-niň edarasyna başlan. Yezhowyň ýanyna 1937-nji ýylyň 11-nji iýulynda barýar. Hem şol ýerden gaýdyp çykmaýar diýe. Bunyň dowamy bar. Bunyň dowamyny men häzir berdim, okap berin. Buny ekranyna bermedik. Atabaýew Türkmen azatlygy guramasyny döretmekde, daşary ýurtlardaky milletçi kontrrewolýusiýa guramalara içalçylyk etmekde günä bildirilipdir. Atabaýew, Gaýsy Atabaýew. O surnukturjy insanlyk mertebesini kemsizdiği soraglar 1938-nji ýylyň fevral aýyna çenli dowam edipdir şo wagt. 38-nji ýyl. Ahyrdan Gaýsy Atabaýew siziň özüňiz kontrrewolýusiýa bilen iş bilen meşgullanýarsyňyz, arasy adamlara töhmet atýarsyňyz, halk düşmanlary siziň özüňiz diýip şo ýerde polo çüýlenigi oturan oturgucyny goparyp sülçüýniň depesinden indirýär diýe. Şol wagt Atabaýew soňra edilýän kabinetde atylyp öldürilýär. Hem şol güniň ertesi oňa ölüm jezasy çykarylýar. Hamana şol hökümden soň atylyp öldürilen hökmünde resmileşdirilýär. Gaýsy Atabaýewiň ölümi şol wagtda. Ne diýjek bolýan saparagy? Esasy zat bar. Yani seňe soraň, näme kesdim sözüm başlarym. Ine häzirki wagtda şul esasy problemalary galdyryp ýani döwleti hakykatdan meni kanunyň üstüne gurulmadyk döwletini döwletçiliğini suud edip berip otursa ekranlara çykaryp otur. Merdan Muhammedow şolaryň biri. Merdan kardeşimiz. Bir näçe problemalary, şolaryň eden jinayatlaryny açyga çykardy. O çykaryp otur. Ýöne bularyň oýnaýan oýunlary
Merdan mükemmetifi tutup alıp gittiler de. Başka adamlar tutup alıp giden oklar. Ama diňe şular ýaly problemalar ortağa çıkaran, ya şularyň edip duran jenayetlerini açyga çıkaran, halk bilen ýüzleşdirip oturan şahsiýetleri, adamlary kowalaýarlar. Şolar diňe şolary izarlaýarlar. Ýöne başga adamlary izarlanoklar bular. O kapını depip duran opozisyonerler var. O ödem bir partiýanyň gurujusy. Yani ben yoğumaydıklardan. Yani Devlet Partisi'ni o gurucusunu yani Londra'nın ilçhanası Türkmenistan'a veren o. Günle de barıp kapsın dep tut. Gidecek varacak. O adat diyen oklar. Temineni uğurla alıp diyorlar. O kanun nemede kanunlar bozup halkara nemelerine bozup adam uğurlap ölmek devleti gelişen de adam derler. O şu yerine Aydın deme arasında koşuldum yani şu. Yok yani ne edecektim? Şu yerine getirecektim zaten. O aydanız go oldu. Ben ödüm barar beni getirecek olup o iyilip demedi o kımmatlı vaatlarını dinleyiciler demet görmedi o ben ödüm. Düşünce yaşlı o derler düşünüyor. Yani şu merdan mükemmet alıp gittiler. Şu merdan mükemmet ve bildirilýän aýyplamalar edil şu nedir bay aytak filan gaýsata bay ve bildirilýän aýyplamalar ýalyk. Şu wagtlardan başlaýan eken. Deme Türkmenistan'a katur gen bir zat var. Bu geçen zatları. Buna da yani fiil verilmesi gerek. Hükman verilmeyeninin hem sebebi o da aydın. Onu düşünen adam düşünüyor. Yönü bu verilmeyeninin, halkına bilmeyeninin demesi verdi giden kuruluşlu günahlar var da. Yani meclisten tut halkın atlagatına onun yukarı bilim idareleri, kuruluşları var da. Üniversiteler, institutlar, o adam yetiştiren, kadroları yetiştiren demeler. O hiç zat bilen pullon başka hiç zat bilmeyenini görkö diýdi. Ondan bir millet cemiyet yani pulun külkülüne düşen soň o bilim ilim bir yerik neme diýä o yani keteller kişiye beyinlere boşuya yani pul kovulap ýören neme sunwat bilenem bilim bilenem ilim bilenem tarih bilenem o hiç zat bilen işleri bolmaýar da. Bular yani diňe pul kovulup ýören nemeler gyýnan tagam yani Türkmenistan ýokary okuw jaýlary uçtan tutma. Uçtan tutma bu da aýlak zatda. Bu millete näýlek deler getirjegini gödüňe getirer ýalam derler. O netil daýlýarlar da o daýy netil onuň döwletiň başyna gelýär. Bir näçe ýyldan soň 10-15 ýyldan soň şol adamlar ten ýollu. Yani ýollu da däl kabinetlerde urýanda. O biri sen bejerjek diýip doktor bolup o seni öldürýär. O beýlekdi günäsiz ýere sen günälilik sen basar. O ýene bir şolar ýalyp. Hudaý saklasyn bunu gurrun berende neme diýär ol ýöne biziň ýanky gaz tukly kasumly nemelerimiz jahillerimiz gaty elken çağdaýa gelipdirdi. Lemok adam sıfatları o daşından görünýän bolmagy mümkin bolýan işlere çürük hem boş bukan yani. Ol neme inni Cumhuriyet bunu yıktılar. Bular Türkmenistan Cumhuriyetini yıktılar. O şuna hiç kim ünit veren nokta. Niyadov
Türkmenistan Cumhuriyeti'ni yıkan adam. Rusya'da altı kurdum dip demedik diyor. Propagandalar demeler bilen sizi başka yerik deme diyorlardı. Ödem gelenle de ben sizin hiç kanununuzu, hiç saadınızı, hiç yerime de demede mok diye de çırşama oğum diye de. Bunu okağında şu da at görün diye de. Gelin ben ömürlük geldim diye de. Ben ben ömürlük geldim diye. Yani yalan yaşırık o haylo maylo burada atlar. Geçiren yalar edip adamları o ağırlaştırıyorlar. Hep neme Türkmenistan'ın ıkbali şol o yani devlet yıktılar. O devlet tıkıldık. 30 yıllar Türkmenistan şu at Çin'e kontrolünler bazı yerler olun. Ben şu Türk medyasında yine diyenler. O hem de respublikaları yani köyünün orta denemelerin devletlerini ağdak geçerler. Türkmenistan ağdak nokta. Ay koy diye onu. Yani ağzını hapalamalı nimet melem üstünün atlak geçerlerdi. O yurdum yankı nedir bay ay takıf diyem için atıldı. Şu nemer Kur'an için atıldı. O yani ortadan ayrılacak oluyor. Taşlaşacak oluyor. O hem dedim çok bet. O şuna bildirilen günah nedir bay ay takıf atava bildirilen günahlar Türkmenistan'la rehabilitasyon edilmedik. Şoň için şolong atlarım yoktur. Beýkellerim yoktur. O demedilenim derler. O ular rehabilitir etmeli. Türkmenistan guron adamlar. Ödem şolong döwründe şo yerleri gödüňe getirip görün. O Türkmenin yani Türkmen cemiyetinin ılımının biliminin yaşayış şertlerinin derecelerini gödüňe getirip görün. Antat şertlerde de derler. Bilon guruluşu şu wagt sizin ýagdaýyňyzdan has kıyın ýagdaýda o yani Cumhuriyet kurýarlar. Gat kıyın ýagdaýda o bir topur sowatly adamlar memesinde kurýarlar. Ya zahanlaryň ortagy boy. Ýöre biziň näme öwrenmeli zadymyz yani Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny ýa-da ýykanlaryny kronologiýasyny, taryhyny, hemmesini gözden geçirmeliler. Sebäbi näme konstitusiýany okap görseň o başka 4 tane statyaları vardır. Elle girmesiz deyip. O 3-nji, 4-nji biten okap bilýän mi deme? Hökmet. Beni men eşde göz gezdirdim. Hı. Göz gezdirdim onu edil birinji, ikinji nemesini häzir ekrana bereli onu. Konstitusiýa nemesini. Yani devlet kuruluşunu Türkmenistan üýtgetmek bolan ok diýip berdilerinde. Bolmaly bu ýerlerde men okudum. Yani Türkmenistan demeti yani respublika, yani cumhuriyet. Bu devlet kuruluşunun tipidir. Yani forması diyelim, tipim olsa yanlış değil molya. Devlet kuruluşunun forması respublika. Bunu üýtgetmäle hiç kimin hak yok diýip berdiler bolmaly bir ýerlerine. Ben gözüm gören emeden okda men ýöne o konstitusiýanyň nemesini bilýän. O şey. O şol ne kim üýtgeden bolsa ne
devleti, yani Türkmenistan'ın konstitusiyon demetini yıkan adam şu oluyor da. Ne? Eden zatları şu, sessiz adını oyman, sultanlık ettiler. Yönü o da bir urodlivi değil ya da yani bir primitif demede. Sebebi ne yani Türkmenski Sosyalistski Respublika'da o yani sosyalizmin içindeki bir respublika, yani Sovyet Sovyeti'nin içindeki. Şol Sovyet Sovyeti o sosyalizmden her hilek sistemada işleyen olsa şu adam şu devam ediyor da yani sosyalizm, komünizm bir vakit yıkılıp gitti de 90'cı yıllarda. O yönü sultanat adını koyan oklar, sultanat diyalar bulunuyorlar. Yönü köyünü sosyalizmden gelen ehli karar mekanizmlerini içinde son ulunuyorlar da. O ne siyasi reform ettiler, ne iktisadi reform ettiler, ne hukuk reform ettiler. O ne sosyal reformlar edildi. O ne tarih bilen yüzleşildi. O ön duruşu neyle oldu? O şonu yani respublikasını, yani cumhuriyetini ayırdılar. Ayırdı demek, yıktı demek oluyor da. O benim düşüneceğine şeyler, o sizin ehlek düşünüyor, ne orada dinleyiciler, o sizin öz fikrinizi aydın, ne devlet ağdarşığı şu tayda oluyor. Onu yani kâbir juristler dile getirdiler de, o Niyaz'ın Türkmenistan prezidenti olma hakkı yok deyip, yöne o juristi işinden ayırdılar, sonra öldürdüler, yok ettiler. Baklayım. O yani o adamları işten ayıranın bilen, cezalandıranın bilen sen yanlışlık düzeyliğine o var. Olmayan olsa kanun oyuncu olmayan olmalı. O adamın ayranda yenter bolayan adam olan o var. O bulon neme edişem şunlarlıkta. Yine Cumhuriyeti yıkışam. Onu kesin çıkarman bunu şey yok et koyuyorum. O hiç rat bolmalı değil. Olmadı. Manasını veren o var. Ha bunu ne ediyor diyorlar? Ne Türkmen'in içinde baştan bir tabu vardır. Tiyatroda koşulmalı değillik. O ne için diyorlar? Ne? Tiyatroda koşulsan ne? Şu atlam kurulun etmeli. O şunu analiz etmeli. Hem çünkü bir cumhuriyettik. Başka burada. O maktadınız değil mi? Birine doğru olur çıkıyor da. O atların kellelerini karıştırmasını deyip informasyon yapıyorlar. Yine şu an 21. asırda o informasyon doğru doğru öyle informasyon o internet yapıyorlar. O internetten insan haklarının temel haklarının içine giriyor da. O Birleşen Milletler Kurulması şu an gayret. Yani internet yönü, internet değil. Sen yaşayış demen demesi internet. Sütunlarının biri. O şu kadar etti. Kadar diyenin sebebi de adamlar şu zatları okuyup görüp analiz edip biliyorlar. O hani Türkmenistan Cumhuriyeti nerede soktunuz? Ne ettiniz şunu? Deyip sormalı. Yani bilgi, altyapı dönüyor da. Ne biz şu an soruyor. Türkmenistan'ın ehli yaşayıcılarının mecliste kontrollerinin başına kontrollerinin gezip görün, işlep görünlerinin taşınak içindekilerden Türkmenistan Cumhuriyeti nerede? Ne ettiniz? Nerede soktunuz? O değilin doğru o.
Cevap gözlemeliyiz. O bunu kim yıktı? O bu yıkılanın hakkını. O siz onu keyfine şu görgüler görüp görüyorsunuz da şu at başında geliyor dağıtları. Ne? Şunun büyük nemeleri şu tayda yetiyor. O yoğurdu, o topor ya da kızıcak bir neme ele geçirme için edilen dağıtlar. O yerlerine de geçirdiler. Yani şu at kimin elinde? Ne? Muhammed Bey'in. O arkasında kim vardı bir de önemliler. Bizim görüyenimiz önümüzde ne? Saknada. Edin Muhammed Furiyat. O yurdu eline geçirdiler. O Türkistan kanton ağdarışı ne? Şu doğrultuda olan. O şonun meğerim ne sayılı olayanlar, ne kanun çıkarayan kuruluş ses isteyensiniz, fikir isteyensiniz, o halkın problemi bilen meşgul olayan yekece kuruluş yok da katır gen olayan bu dağıtlar. Yönü yani Ankara'dan gelen devlet atributları var. Sovet sayılırım. O ne Gedirbay Aytak filan Kayıklı Atavayvi o yani Lubyanka ne edip yok diye. Şu sistemi Türkmenistan'ı şuna mı işletti? Ben Kurucu Meclis'in nimetini aydıp verdim. Türkmenistan hukuk koruyucu organlar bile bir yerde çakmışan yeriniz var olsa hemen bilenseniz şulon yani adildatna ne değil ya da adam konuşuna bağlanır. O şu tayda bu şu bağlılar işleyendir. O cellatlar. Olon ağıtları içeride eşleyenlerdir, ne verilenlerdir. Dine adam yençiyelerde. Yani korkutanmak için edilen nemeler. Yani kığban o afisteri belki de 50'den ten uruyan neler oluyor onu. Bunun diye onların hiç nemesi yoktu. Günahkar mı, günahkar değil mi, kefel mi, karı mı? Onun diyeler yençiyeler. Ölür yalar. O kâtem ölüyer. O elektriğe tut diyorlar. Yerine eme diyorlar. Yani, şol cellatlar o Sovet Tayun'dan. O Sovet Tayun'dan o AK Parti'den geliyor. O türmölerde de şudur. O ütkanı o. Hiç adam ütkanı. Yani ütkanı da biz elimize geçirelim. Biz şu ömrük geliyor tipleme diyorlardı. Yani Türkmenistan'ın devlet kuruluş formatı yıkılan. O devlet tüm der yani Türkmenistan neler bunun içine ne emme oyunda da yani anırtı verdi deni diyalak deme de. O bir cumhuriyet de. O bir gruptur. Birler olmalı. Halk kuruyor. Halkım katlaşan. O Azerbaycan'ın 18. yıldan beri o var. O şu adam şunu kabul ediyorlar. O konstitüsyası var. O konstitüsya yani o koşmaça girdip bolor, kalitrofka edilip bolunur. O edip bolunan nemeler vardır. Elinmeli değerliyle statyalar vardır. O yönü hep bağıran. Yani büyük neme. Nireler demetmeli.
Bunu gündeme çıkarayan adamım yok da. Buna görüyte diyorlar. Bunun oyunu, demeti, katıken, Ankara'dan gelen neme var da, altyapı. Şu dursa şu sistemada şey gitmeli. Onun bir yok olup gitmeli. 30 yıllı yok ettiler de. Türkmenistan gelecek yok. Yaşap bilen o. O biz şu ateş saat etmeden böyle dargadan bu adam şimdi adam taklat bilen oklardan. Gücülüğü bolsa olmasa hem belki daşarik o. Gıda yiyecek oluyor daşına rahat gezecek de. Ne bu Türkmenistan dargama. Ya dargadan adamların bile şu yani Cumhuriyeti yıkan adamlar o. Ulan hep meclisine kahraman emelerini verdiler. Sohbet. Biliyor musun? Ýa-da. Ýa-da sapar. Onça Bu adam kumsaç patrman. neme şu atır saatin filiyekte var adı. Onken gurrun ettik de. Şonam var gücüne şu mekanizma güverilen. Böyle baştan kadrları çalışılandır. Biri işin başaran o. Deyip onu işten ayırıyorlar da. Onun sonku gelen ya başarmalılar. Şeylen. Onu düzeltmeli. Ne primer men işten ayrılandı. O. Güverilen yanlışlıkla üçün şöyle farbulovku adı ne yanlış güverilen biz bilem yok da. Yani bizden çok gelen yanlış güvermeyen adamlar olmalı. O şeyle olmalı. Doğru düzgün Olur işler. da bizim güveren yanlışlarımızı olur düzeltmeli. O düzelilir mi? O bize reform edecek olur. Bizim yanlışlığımızı düşünüklü. Şu an göz örtülü düşünüp dursa. Yani olur düzelttiler mi? Kim dinen bilen de o şu an atlara mı geçenler. O da anonim yalak korku diye de. O bizden sonra onlar çatın eline çözdüler de. Ödem geliyen önküden elbet bu atırtatil filiyekte de. Men siz düşünüklü oraya alak. Burada demedeyin. Ne Tasarı İşler Ministerliği vardır. Ya, şunun içinde 20 yaşının ayağı vardı. Cezalandırılan bir yiğit vardı. Batır Berdif diye. Yani şu yiğiti tanıyan mı? Yani, suratı adı bağ olsa tapip versen Var häzir ekrana geler. Batynda berdiýip ne? şu yiğit o 4-5 dil bilýär. İngilizceden var, Nemisçeden var, Orsçadan var. Öyle her dili yani nasıl tilliyle de nasıl til derecesinde yani Ors dili Orslardan ama ben bunu tanıyan benden 3-4 yaş küçüğü. Şular yalak kadar Türkmenistan'a tesadüf değil ya da zaten selçen yetişen adamlar öyle yalavuyalak ben çağlarını bilen de şeyle radaryonlu oluyor telpeni çıkarasın geliyor da bunu Dasarı İşler Ministri birinci olmatardı son Viyana'da Obasyan emesi oldu da Viyana'da pasol oluyordu şeyle oluyor o ne şunu Raşit Meret filan deňeştirip bolar. Deňeştirip görün. Hemme zady bilen bu dünya birliği de
şu ikisinin hiç wagt deňeşdirip bolmajagyny, ol biziň deňeşdirenimiz hiç yok. Yani ilçhanalar bara dünýede. Ýene de hem de döwletiniň ilçhanalary bar. O ýene bolanda onuň o taýk ministrler hem bar ýa-da. O. İkisini deňeşdirip görüň, autobiografiýasyny seyredip. Yer bilen gök ýalakdyr. O olar türmede öldürülen o da kahraman Raşit Meredov. O beýlekleri bilen deňeşdireňde şonu alaktır. Ya da ne eýleki Recep vardır. Bekmurat Recep. O Tövda ministri boldy. Şystyorkop Hanmuradyň ýanynda emedip berýär. O edilip berýän ýigit onuň buny Guantanamo onu daşynda tanýar. Özüm şu ministerstvo ykdysady reforma geçirilenini ýok bolup gitmeliler. Yani döwlet magazinlerinde çenini ýok bolup gitmeli. Bir jangy patputusy bilen. O ýa bir liberal ekonomika geçýär. Hadi döwlet magazini paýoňyz hiç bolmaly elle. Onu ykdysadyata jogap berip zampret bolup oturdy. Näçe o näme etdiler? O ykdysady reforma etdiler. Toran. Jemgyýet toranmaly. O şu kahraman. O yani batyr ýala bolanlarym o türmede çürüye. Ne şu yani Berdimurat bilen işleşip görün olanlar var da. Birem men ağam Urad Klimov diýerler. Urad Mehmet Klimov. Onu 89-njy ýyllarda Orsetden perestroika bolýar gel dat diýip o eýdip şey getirdik de. Bu Orsetde yani Smolensk oblastynda bir uly meş regional targow bada Paçinik diýip. Emede. O abiom gatul lokan Türkmenistan ähli badalaryny oşoňda şoň ýartysy bolan nokta. O Leningrad oblast bilen Moskwa oblastyň ikisiniň orta arasynda ikisine mahsus edýän ýalak demedi. O ýetekli ýyllar şu taýda işläp ýördi. Şu taýdan alqaýdy. Ne? O. Ödem 78'den mi ne müydü şu taýda 75'den. Ne bolýan zatlar o olar türmede ölüp gitdi. O ne bular ýalak şystyorkolarym o hem pulun eýeti hem medallaň eýeti. Ödem o şeýer ýa Sovet döwründe bolsa o çärjewler o tatdyp deme diýerler bilýänmi? Şondan kemtin berän ýigitleň biri üçin. Öz aralarında şey diýerler bir de bu. Ýerel bolanda da o zatlar bilen emeti ýok bolýany. O ya üýşenlerinde neme denlerini şonu siz ýene çağırdyňyz bilýärler de adyny tutup. Şey berlen adamlar taýlak goýulan ýaly. Ne bu atritatin seleksiýan nemeti o bu şeylik işläp bir millet şey ýok bolup gidýändir. Onun için ben aýryşýarlyk da Gaýsy Atabaýew bilen Edirbay Aýtakow. O Aýplama ýüklenip aýryşýarlyk. yo ne bizim halk düşmanı. O yani ne halk düşmanı.
Ha? O şol tarapy ne bilýän. Haýplamady. Bir de medal verilen o var. Halkmış var. 25 yıl stajımız var. Belki de yeyem 30 molan mı kan yani. Ben şu 25 yıl öğrendim. 25 tip görünür. Ne bulun vazifesine davamız vardı. Gaytam şu tamtıklar, şu işleri etmeseler. Bir atla avraylı adam oluyor. Şu tamtıktığından hiç kim bilmiyor. Bunlar yani otursa da oluyor. Evet, Türkmenistan'ı demettiler. Şoň üçin biziň sorgulamaly nämemiz, biziň Cumhuriyetimizi kim yıktı? Diýlen soraga mene jogap berýär. Haçan ýykylanyndan biledim gelýär. Bu günün taryhy belli däl. Haçan öleni, o doğulan ýyly belli. Bunu inanmasaňyz, ýanky 90-njy ýyldan öň doğulanlaryňyz bardyr. Sadatnamagda seredin. Cumhuriyet diýipler. Respublika. Sen seyredip görüň, ne? Atyklaňyz, çağalaňyzyň nemesine. Siz şu atlara üns bermeýän, şu atlary sorgulaman, millet gowy ýaşajak bolýar. Gowy ýaşamak üçin sebäp bolmaly. Watanyňy watan ýalak. Käriňi, hünäriňi. Professional nime ýalak beredilmeli. O çağaňy ýetdiren dedi. Ýetirini, birini düşün. Şu wat nähilek ýagdaýda siz? Birini günäkärlemek biziň ýükümüzi ýa-da derdimizi ýeňleşdiren o. Ýöne sebäplerini direden gelýändigini, muňa nähilek düýüp bilýäni, bunun sistematik şekilde ýykýandyklaryny görmämiz üçin gündeme galýar. Bu ýöne bir şeýle keypine edilen neme däle. Emme jetini alarsyň bolýan. O ağaçlar yer berine oturur. Şuň öçenli 2002-nji ýyldan şuň öçenli Türkmenistan adatdan daşary şertlerde ýaşap ýördi. Ünsveren yok şu. Nerede? 20 daýar bollar. Sonra bir düdüğünü ýerdendirler. Hemme ýeri ucuz taçyt edendirler, nemedendirler. O günäkär diýen adamlaryny bular atdylar, basdylar, ýok etdiler, cezalandyrdylar. Olar ýok. Hemme adam günäkär hem şolar bolsa, olaram ýok bolsa, o ýygynden düzelmeli bu zatlar. Olar döwlet ýykjak bolýar. O sizden de kelçek bolýan adam. O ýykjak bolýan adamlary siz ýok etdiňiz. Indi döwletde kelmeliler. Logika boýunça şeýle bolmaly. Bunun için nädip olar adatdan naşary ýagdaýda ýaşap ýörler. Bu näme aňlady ýa? Bärden soňuç çykýar-da. Şu 20 noýabry şu adatdan naşary ýagdaýda ýaşatmak üçin şolar ýalak bir bahana gerekdi. Şu bahanalary o bahana däl bolsa, 6 aýdan soň, 1 ýyldan soň hemme zatlar gulary ýalak, gulary ulluk bolup gitmeli. Beýle bolýan nädir? Bolanam däldir.
Hem sırları öyle seyretsen açılıp durundur. O indi biz hem etmeli diyen toğran bu adam. O yetmeli at devleti derdin vurmalı. Bunlar kurduk deyip yıkanırlar. Hem de adiktiler. O yankı sosyalizmi yörediyet, komünizmi yörediyet yeni alak demediler diyendirler yok. Ona göre bilen oklar, onu yıktılar. O son döreden de atlarını yıktılar. O da yok, bu da yok. O başta 3-4 yıl geçiş doğru mümkünçülüğü vardır da deyip bir düşünürlerdiler. O 50 yıllar, 30 yıllar geçiş doğru oldu. O nereden yere geçecek oldunuz? Mesele şu taydan. O Respublikan Cumhuriyeti yıkılması yönü yerden o yani ele geçirecek olur. O ömürlük prezident olmak için ettiler. O her kimem şu tayik varsa ömürlük olayan diyen düşünceden şu başını ayırıp yerine geçtiler. O düzelir öyle diyorlar. O şu tatlara düşünmeli. O tatlar üzerine büyüleşmeli. O bizim ayda oturan adımız bu devlet sırayalak sır olup gitti de. Olmasa tarih görünüp durumda. Özüm seyredemizde de görünürler. O Türkmenistan Konstitusiyasını okuyan da sonra Cumhuriyet diyen söz yoktu. Yok bet. O Hasan'ın ver yok. O kaptaşlarımızdan verdi yerde para. Ve o kotnadılar. Ya onu hiç yerde okudan oklarım, nemeden oklarım tevavi. Ben yardıma düşüyor da. 97. 98. yıllarda ekranlardan da atlanan bir kere de aydıttım. O YouTube yok, radyoda nemediliyor da. O Türkmenistan'ın konstitusiyasını bilyen var mı? Bunu halktan nemede taklayalar da, bilgisizlikte. Hem yetip görüyorlar da atlar. Ne bir tema, ne şu tema de gündeme çıkarıyor. O halkım bunu o dikkat bilen seyreder mi kendi o umid ediyen o biz ne yani Türkmen devletini o dikeltmeli. Ya bunlar kurduk deyip bunu yıkanırlar. O bu yıkılış şu adı içinde gidip var ya. O bunun başını NKV'da yani Sovyet devletinde NKV'da değil ya şu at KGB şol alıp var ya. Ne şulon topu bilen cinayetçi dığını tuğutnamalar şu. Yani konstitusyon kuruluşunu yıkmağa katnaşan kuruluşlar oluyordan o tayda bir adam kağıdım der. O meclisem şol, KGB'm şol, prokurorum şol, o halk matlakadım şol, o başka da şu Türkmenistan Cumhuriyeti'ni yıkmağa katnaşan adamları kahraman ettiler. Yani Batır Berdi şu kahraman eden oklara. O Türkmen'in nayvaşı yiğitleri ödüm. Bu tanıyan adamların hem mecesi sorap iyidak görün. O yeke Türkmenistan'ın içindeki Türkmenlerimden taşırı yurttan şu işlen yeri vardır. Yani da o basiyede. O katnaşan eylek devletlerin patrolları vardır, nemeleri vardır. Şolardan sorak görün. Kim bu yiğit?
Näýlek bu? Bunu ýatlayan adamam ýok. O beýleklerim gahrman. Bu millet yani hättä aşa etmeli. Onun Türkmenistan'da bireylen, yani şahsiyetlen hiçbir nemesi yoktur. Agranmy, avrayı nemesi hemme dadını yok ettiler de. Ona metodistke diýerler. Ine öňler ýadyňyza düşýän bolsa gazetlerde bir tanalýan, bilinýän adamlar ölenni nekrolog diýilýär-de. Ýa şonu setir ölü merhum o kıynançülleri ýasap diýip o nekrologlar çykýardy. O şu togadagan edilendir. Näçin? Sorulak gördüňizmi? O kiçik dat ýaly, onu kiçik dat däl. Bir adam ýaşapdyr. O ölüpdir. Onu ýaşanan belli däl, ölenen belli däl, gelenen belli däl, gidenen belli däl. Bolany näýle kuletsem, onu da teredik görüm. Onun ýene-de men ümkün çekýän zat. Türkmenistan'da 30 ýylda bir açyş edilen yer var. Marka döredilen yer barmy? O da olup biler. Yani o açyş, o bilim bilen döredilenmediler. Yok. Eher çıkan yer var mı? Yok. Ya da sunwatdan bir zat var mı? Hiç zat yok. Yok. Hem millet. Bir cemiyet ediyen, millet ediyen şu bireylerdir. Yankılatlar, dürediyen, yaradiyan. O cemiyet değildir. Talpa diýilýär. Onun cemiyeti geliştirýänem şu bireylerdir. Cemiyet öz-özüne gelişen bilýänlerdir. Tetli, 100 sanak tetli däler. Bir tetli var. Ölüp gitdi. 100 tonum şonlarlar, beýleklerim şolary ýaly. Özüm giden cemiyette nähilek alham berýär, ýa neme berýär, bilgi berýär. O köp zadyň altyapysyny öredýär. Şu atky informatsion demän ýeten ýerliň gödüňrege getirip görüm, şu aşagyny näçe atışlar, bilişler, Einsteinler gidýändir. Eýle cemiyetlerim bireyler eylemediýändir. Şolary ýok etden o cemiyet ýok bolup gitmelidir. Türkmenistan şu ýagdaýda şu. Onuň tutnamasy 30 ýylda hiç atış bolan däldir. Umydy kardeşimiz ýa sorgulayan adamım yok. Yani diyen adamım yok. Dünyadan yapıptırlar. Yani öz kavunun içinde. Aynasın deyip. O soru verdir. O Safar ağa häzirki hökümet Cumhuriyetin näme bilýärmi diye. O hiç adam bilen ok. Cumhuriyetin bilen ok, beýlekini bilen ok. Pulu bilýär. Onun şu taýyny gowşatsak, bizi agdararlar diýip onu bilýär.
O uzatmadığı uçuyla adamlar korkatını saklamalı. O bilgisi saklamalı. O kalan da atlar bilen işleri yok. O ödem hem de adam devletin kü. Sen ketelxanaňa devletin kü. Mektebine devletin kü. Üniversitede devletin kü. Selen ütken zat diyor. O bazar iqtisadiyatyň yok, önümçülüğün devletin kü bolýar-da. O magazyna devletin kü. O mektepde ne tuvaletiň bejerip bilen ok, devlet bolup. Men tuvalet barada kän aýtdym da. Ben millet size atış ýalak bir zat aýtyp berýän. Tuvaletiňizi, mekteplerdäki tuvaletiňizi, onuň jemgyýetçilik ýerindäki tuwaletleňizi iýdili hala, ulanor hala getirmän. Siz hiç zat edip bilmeýäňiz. Adam ýalak ýaşap bilmeýäňiz. Soňam ýok bolup gitmeliňiz. Tuvalet dilen küçük kadar da. Yani şunu orsoňuz siz aýet uçup bilesiniz. Marsa da bark gelersiniz. Teber ne? Adam öz toprağını jogapkärçilikli, jemgyýetine jogapkärçilikli, formly, samimi temeli şeýdimi. Ne Şweýetde, Norwegiýede, Finlandiýada kän edýän maşyn. Ödem şertleri Türkmenistan'ykydyr dem. 9 ay kışa. O kışlarım ne kış buğdlak ýanýanda. 30-35 grad. Şu taýda tuvalet işläpdi. Ýyl suw var. Tokoyun içinde gidip barýar. O kendara da durur. O kıynam däl. Olaryň şu tuvaletin bir şeyle dip ýuwuny vermiýär oklar. Bu bolmaly ýa. Gerek diýil. Ondan adam näile 200 kilometr ýol ýöremeli. Şonu hasap edip bilýär. Hasap edip bilýän orada ýa düşünjesi bar adam. O siz şu zatları edip bilmeýän bolsaň, düşünje de ýok. O düşünje ýok bolsa ýek oň üçin ýok däl, galan düşünjeňiz ýok. Onuň biziň ýokary hujalarymyzda geň görýäňiz. Ular puldan başga iş bilen. O beýinler boş. Onu bular ýa-ni Türkmenistan Cumhuriyet mi? Ya sultanat mı? O zatları okudur öýdýän. Ýakylyklanır öýdýän. O ýokary hujalarına studentlere internete girmek gadagan dip ýörler. Kağıda gol çekdirýär. Prorektiri ödem döwürem informasyon döwür. Şu informasyon döwürde şoňa geçmän hiç döwlet millet ýaşap bilen ok. Ondan nemelerim ýok da. Ben pulumu alan yani Dubai'ye kaçıp giderim ya da Amerika kaçıp giderim. Türkmen düşüncesi şu. Öyle prorektörlen taylardaki yani pul çöplep yörünlüğün bar aladalar şu. Alım bilim neme Türkmenistan'da ya bu tatlı kutorttur. Ya barlayan yer şu. Ne sonuç için Cumhuriyeti yok ettiler. Şu da atlar kontrolsüz olsun. O yani devlet, ya hükümet, ya meclis, yerli kurumu Tayland gelmesin. O öyle idare eder. O köprek bilýäni, neme diýenem yok eder diýen. O yetşenlerden yok eder diýen. Keminäni. O bir günde yetşen adam däl. Yok eder diýen.
O bunun dünya yayradın diye. Beylekler korksun diye. Bir de başımızdan, içimizden o neme derler. Bulun da sizden başka işim yok diye otayda. Bankına. Ben. Ya o. Var işler biz ya. O yani kalınları kapsın hep alın oklar içinde. Soruyorum yine ekrandan o Berdimuhamed'i söyleyip gören adamlar. Oo. O devlete partiyasının kurucusu. Yönemen oğlunum derler. Kurucu. Adına aytıp geçeli kalka Murat Hıdı herif verdi. O. Biz onun demelerine hiç karşılık dememiz yok. Ne için olur alın yok. Yani bu Türkmenistan'ın yani Politeysk Akademisi mi ya da beyleki yukarı okuzalarının yetiştiren kadrlarının demesi öz ehli daşarı yurttaki yeçeykelerinin hemmecesini sırnaştılar da. O açıp böyle. Hemmece prakol olur. O prakol olan nemeleri tavet dövrüne yığınyadılar. O tevavi bunları beyleki taraf cezalandırmalar. Bunu etip öğren demesi ne devlet optup demesi ne şeydik koruyalı. O Sokora yani. içinde de birbirine danan oklar. O. Ayber bir diyecek oğlum. Oo yani devletimiz terden kurmalıydınız zaten. Başka Problem alaç var. yok. Alaç yok. Şeyle. Yok Şunu başka yolunu bilen adam olsa aytsın. Aydan adam yok. Ben bu konuda terdelerinin hiç sadık kılmadı. Yani deyip de yıkılanda atlarınız var. Şunu dikiltme. Cumhuriyet dikiltme. O neme hükümete saylanıp gelir yalak. Saylovlar bilen gelip saylovlar bilen gider yalak. O hükümet sandıktan çıkmalı. O onun hukuku dikeltmeli. Yani adel dananiyesi olan hukuk olmayacağını bular şu anda seninle bilen oklar. Yani sorulyarak kuruluş bağı olsa yani çoğurlarda, atlarda, türmelerde, nemelerde urulup, yencilip, zorluk bilen nemedilen yerde yani hukuk yok demek. Sovet Soyutu'nda da yok. Yani şu cinayet o bir zor edip bir zat kabul ettirmek. Biz gayet tavasülen nedir vay aytakın nemelerini getirdik de. Şu saydaki edilen rahatlar ne şu an edilip durur. yükten Yani şu yani. eden adamlar var Yijov. Yijov attılar. Kanun için attılar. O edenlere mi attılar? Ve hukuk yok orada hiç kim için yok. Bir Muhammed öyle şey dediler. O neyle hukuk sen için işlemeli, halk için işlemeliler. Böyle hukuk olup biliyor musun? Ne onun şu an ne kurucu meclis ne hem şunu gerek. Bu hükümet, devlet yaşap bilen yok. Yok man reformu var. Yani bu reorganizasyon olup demetmeli. O sonra hukukuma yok. O başım yok, ayağım yok. O neyle olur ki? Bu havasın içinde sizin hayati bir insanlık alar. Şu da atları
düdüğüne salmak üçin gurucu meclis öňünden görülip belgilän zatlar şu zatlar. Döwletiň temelini, düýbüni, altyapysyny gurmalydyk. Saýlaw bilen gelip, saýlaw bilen gider ýalak ýagdaýa o kanunyň üstünlüğini ikrar eder ýalak ýagdaýa getirmeliler. O kanun işlemese, o kanun ýazylany bilen bolýan näler? Türkmenistan'da ýazylan zatlar käne. Nebin gıydlanmaz okap berýär. Konstitusiýa barada kän urdup betdiler, gatu. Şöne meclisiň etmeli adyny edip oturýardy. Onuň 30 ýylla ýa opozisiýoner biz näme diýär? Şonuň etmedik adyny bizim gıydymyz, ýigdimiz edip oturýardy. Şu hökümetiň etmeli adyny. Mekdebiň etmeli adyny. Ýokary mekdebiň, ýokary okuw jaýlarynyň etmeli adylar. Siz pulunu alýaňyz işine bulur edýän. Bäzide bir adalatlyk var. O taňry ýalkasynyň ýerine de äkidip ogurlap, äkidip basjak, asjak, horlajak. Bularyň siziň çağalaňyz üçin edýär. Ölçüyorum däl. Men şu an siziň öňüňizde çykyş edip oturmam. Ölçü üçin edýän. O siziň çağalaňyz üçin. O siz üçin edemok. Onu men siziň ýüzüňize aýdýan. Siziň üçin kılmamayımlar. Siziň çağalaňyz üçin edýän. O siziň üçin näme üçin kılmaymylar? Siz hak edýäňiz. Şu durmuşy hak edýäňiz. Entäm görjeňiz öňüňizde. O men ýöne täze neslin dörä. O şular ýalak ahlaksyz bir nemäň siýirilip o mevlütünü göçeren soň nesillen täzelenmesi bilen täzelenip gitmesini isleýän. Onu gidäbim durmak. Sizi gowurýan ýermem ýok. Men üçin siz ýaşadyňyz, ýaşamadyňyzdan belli deme. O da hiç bildirýän ýeri ýok da. Sebäbi hak edýäňiz. Hakykatdan hak edýäňiz. Beýle diýagry bolmak o öz çağlaňyza dewsiň agyrmaýan adamlara men dewsim agyrmaly. Siz öz çağlaňyza dewsiň agyrmaly. O men kim üçin agyrmaly? Siz üçin. Ýöne siziň çağlaňyz üçin agyrýan. Sebäbi olary ýetişdirip bolýar. Okutup öwredip badam etip bolýar. O siziň adam boljagyňyz da mady içinde. Gata, badyr elbetde bolýan ýöne. Gata az bolmaly. Bäşil tinak gelýär. O şu nemeden ýapyşmasaňyz ýok bolup gidýäňiz. Onu maýdaýyn. Ýene onun wäşerlen şu adam şey diýip dogry kendiýersiň onu giç bor. Hakykatdan ýok bolup. Şu adam ýok hatabyny Türkmenistan döwlet diýip şu ciddiýete alýan bir döwletem ýok. Bähpi gadanjy nemesi bar bolsa gelýärler. O prezidentim diýip bilýärler. İşler bitýänçe. Öyle ýagdaýyňyz gaty ýerbet. Ödem mukaddes hiç tadyňyz galmandyr. Siziň cumhuriyetiňiz, siziň mukaddes ýurduňyz, döwletiňiz üçin. Şunu 100 ýyllap diliňizde alyp bilen. Şunu akyl ýetirip bilmeýän bolsaňyz, o siz näme üçin gowy ýaşamal? Gowy ýaşamak üçin sebäp bolmaly. Ya da hemme zady beleş bir ağzınıza getirip tat vermedi. O şeylere görünüyor. Şoň üçin bu zatlar real durmuşdur. Bunu ýokun aşağına ýermelidir. Götürmeli ýerine ýokun götürmelidir. O kıradan tomoşaçy ýalak bolup oturup gitjek ýerin diýer.
Suat günü beşun görüp görünür vardı. Olurdu seyrediydi. Elimde mi şunu alıp koyacak alıp koydurundu. Yok. Bir gün ütken. Bir gün. Bir saatte. Ben olurunu bilmez. Sebebi sizi dünyanın hiçbir kanunu koyuran yok. Arkanızda yurdunuzda mı yok, devletinizde mi yok, hükümetinizde mi yok, halkınızda mı yok. Maşkalağınızda mı yok hatta. Onu maydeyin. O, siz maşkalağınızda da şuraya alak karayışlık arayan. O madde açıda ediliyor. Şunu alak kuruyan. O çağatının değerini öğrenirkendir. Görüyorsun. Oh. O. Pulukânem, işkânem, o. Mal mülk yığınanam, şunu alaktır. O. Cemiyet şürep biliptir. Finançlı. Yani bunu düzütüp bolya. Suat. Biz şunun büyük sebeplerine yetecek olup demet gören olsak o sebepler bilinen son çözme de oluyordu. Anlat oluyor. Yani köp kişi öyle çözülür diye. Ya da bir edip verir bizim çok baras diye. Görülür. Kocaman. Suat korkuyor. Onun bir daha tip Mehmet Beyli. Kömek verseniz o elinizde aşınız şan koysanız bu zatlar hemmice düzeliyor. Bu Türkmenistan bir ullukan bir neme değil. İstanbul'da yaşap görünür vardır. Kadıköy de Kadıköy. Türkmenistan halkı alak şu Kadıköy. Oh. İstanbul'da 5-6 tane Kadıköy'den ullukan neme var. Sen bolyan neme başka soru neme yok burada. Suatça soru yok ki. Anne. Häzirlikçe soru yok. Soru ýöne bäze ýerleşlerimize neme edeli? Sorularymyzy ýazyber diýeli. Hiç köşük neme yok. Sorular ýazýan çağlar. Menin bir zatlary üstüne goşaýyn sapara hani döwletimizi täzeden gurmalydyňyz-da. Yok. O ýöne bu problemalaram şu wagtky biziň aýdyp oturan problemlarymyzy Türkmenistanda Türkmen Cumhuriyetiniň ýokdugyny, buny ýykanlyklaryny bir aýtmaly adamlar bar. Oradalar cumhuriyetlerini görköstürdüler. Bu doğulan yılı dönen yılı belli. O niye de olsa görköstürdüler yok. Yıkamda yok değilse görköstürdüler. Onu da var. Esasy gynan gülkünç ýeri bar berde. Bular ne? Merdan bu kon metfedin kemini ýerleşimizde de bildirýän aýplamalar bar. Döwlet guruluşyny ýykjak bolýarlar diýe sapara. Onam ine şu wagtky demokratiýa Türkmenistany demokratiýa getirecek bolýan adamlar diýär. Ine Akber Tapar diýdi, Allam Rahimov diýdi. Şol real adamlar şu wagt gönüden gön ekranlara çykyp diýip otur. Olar mene oncuk musahifler diýen bulary. Bular belli, emeti belli. Bunu biz sırlan bir açamız okuyorlar açarlarda. O köyüne apadi terapi neyme dip deme diyendirler. Yankı kıbada işleyen adamın şunun ağın turlarının tanını bilen adam var. Biz çok içine girdik de şu at. Ne daşında olsa da o 70-80%
O şolong tukaçıdır, istoşniudur, yene inemedi. Dapatno oynemelerdir. O 20-30% o bolup biler yürekten nemeden oloram şey ağlayandır. Bizim içimizde bolman o bular o tayda arkayını yatıp bilmeyen. Milyonlap pul yürütüp şolar yaşaması için, korunması için hazap bölür. Bunu kim şolardan başka onu biz aydamda o hani ödüler aydı o türden. Türkmenistan problemleri belli. O problemleri vardı uzun etmeli. Bunlar başka da demediyendirler. Yani gündemi şular bellemeli yani içinden kadını üretmeliyin. Yani ondan etçekli atların önünden bileli deyip tanıyada. O bizim aramızda da var gelin deyip bir de onu çağırıyor. Yani bizim meclislerimizde kağıban üstlendik nemeti. Rahat gelip bilir. Onu adına ayıp gelmeliler. Bizde düzgün tertip var. O yudum orkul rahat gudlaven bilersin, pikirine maydıp bilersin, kayaven bilersin, korkudan bilersin, başarıyan oldu. Kapı açık, pikirin var orada aydarsın. O sana cevap versem tapırlar. Hayvan atıp bilersin. Nirakçında atıp bilen olsam. Biz gizli kuruluş derler. Halkın demesi. Sizin ödünüz halk hata ediyen orada. Hiç nemesi yok. O fikriniz var orada elini alarsın. Reglamenti vardır. Şonu onu bozman nemetmen. Nemedir. Biz ediyenlerimiz size gidilen durumda o. Yenistan'a nemet çok vet yeniş dilim nemet ya. Awa, şular ana özler suud etip berýärler şu aýdan selder bilen zaparaga. Soň Yok ne o yani Hıdır Farada onu bir daha söyledi o. Ödülür hareketleri bile ne diyelim. Ya o tayda yankı yemeleri ütküye bilem o bir yerini perde vardı diyenlerler de ya kuru atırları. O tayda da yankı çıkıcısı var da biri diye biri eleyenler o yeme diyenler. Onun o sahlarınlar var da şolur. Yolunu tapman demedik böyle. Öldürüp prakol edip bunları pastavla dediler. Bir öldüre iten edecek bunları. Biz bunları şuradan, şu atlardan uğrak, rahatlayayım yani diye. Yani bizim bezliğimde gelirken demede rahatlayayım yani. Bir hak koyarsa isterler diye. Hiç adından tutmam diye. Kritik var demedik böyle nelersin ne söyleyen olsanız. Atlarından tutamaz. No. Yani bir şey yani öldüre diye. Öldürüm ay diyorlar. Adatlık radyo duruşunu yani şunun eline yankı bu devlet saltanatın olsa bir legitimlisini üpçün etmeli. O yönünü bir dışarıdan bir 4-5 tane kuruluş kurumu bunu devlet diydirmeli, hükümet diydirmeli, o prezident planlayıp diydirmeli. Neme şunu deyip beriyerlerdi. Yani Türkmenistan'ın içinde edilişi alak, Türkmenistan'ın içinde şahser payı değil yani. Aydın bayıp beriyendir. Şahane. Soğut berýärler. No. Şahsı uğut. Yenidir şunu alak. O propaganda için ediliydi. O taşının haklarım şunu diyen. O biz ne tamsık duruyor diyen bu datları. O bunun köpüsünü ben özüm terbiyelen yalak bunun hasiyetlerini seni belirttim. Bunun köyünü işgalleri vardı içinde. Katıp
demek yiğitler vardı. Köpsün tanıyan. O saati uçuşup, kuş oynaşıp demek böyle adamlarımız bizim. Yani onun köpsünü ne 20 noyabr'da yok ettiler olarım. Şöyleyse gatnaşmadın deyip köpsünü. O kâsine katlaşmadın deyip demettiler. Yani sen öz sposobnusyňy ýa zekiliňi ýa nemeliňi o girlerde de görüp durda. Olar şoň üçin ýok edýärler. O gatnaşma bilen edil. O kriteriýelerim ýok bolmagy semeli. Olar köpüsi hakykatdan gatnaşanok. Ne Akmurat Kabulov gatnaşmady. Akmurat Kabulov gatnaşmany üçin basdylar. Onu da aýtdyk, gatnaş diýdik bu. Ýok, gatnaşakan diýdik. Gatnaşmasaň ne diňsoň batýarlar. O tapar diýdim şonda. Da. Gatnaşmaly. O başga da bir 3-4 sana var. Yani gyrada, yani aklyda bu gyrada oturanlar var. Ya inanman, döwletiň näme boljak belli. Inanma. O Türkmeniň bir tragediyasi. Özüm gatul tragediýa. Bu aşağından galyp bilse millet bolýar, galyp bilmese de ýok bolup gidýär. Şo ýagdaýa geldi. Şo ýagdaýda. Bunu bir sizi gorkujak bolup ýa nemetsek bolmaýdym. Hakykatdan hem şeýledir. O şu wagt hökümetde oturanlara da degişildir bu zatlar. Bu hökümetin Irak baranynyň içinde biraz analiz etsek görüp durandyr. Yani elimde ama o sizin demäňiz yani atyňyzy çykar diýip demetmen. O kanun ýok ýerde. O siz üçin hem ýokdur. O haýs Samsung kelletdi näme geljegiň seni ertir. Bilen o. O näde kestirje onu. O birine sen yerin gerektir. O birine sen pulun gerektir. Birine sen o iş yerin gerektir. Gerektir o. Şunu alıp bilmesem deyip o tüm nemet öğrenler kendi. Günler çok arasın. O şeydir ben biliyorum ne 30 yıllık taşından tinedik görse. Owa. Neme varsa bira ne sözüňizi kesýän bolan. Meňe salam etip gören oglanym bardy. Oly ägirim bar. Şo 2002-nji ýyllaky wakada gatnaşma bu elem ýok. Ýani şuň kakasyny neme diýerler. Şo waka bilen baglaşdyryp alýarlar içerik. Häzirem otyr. Özüň aýtşyny görä. Şo gurrun bertdir kakasy bunu. Oly şu neme Gurbanguly döwründe bir näse ministrler basyldy. Häzirem basylyp otyr. Basylan ministrler içeride kan aglaýar diýär. Şoň aýtşyny görä. Kakasy gurrun berýärmiş. Şo wagt bir edwen milliard näme üçin etmedik sanys koltursy. Awa içeride oturýarlar öldür. Ýöne başlaryna gelýär en soňunda. Goşulsalar ýok gitjek yerler ýok. Berdiňmedowem biz demetmek biziň armymiz ýok. O vertolyotymyz, samolyotumyz ýa-ni uzak uçýan dronumyz ýok. O sen üstüne hüjüm etjek nememiz ýok. Öňe seni öldürjekler, sen töwrüňdäkiler. Nem in gork bolan nemäň bir şip beredipdir. Men görmedi yani. O ýa-da şoňa meňdeşler. Sebäbi olaram özüni goramaly. Olaram kanuny gorany o. Bu ertir tronna nähilek turjagyny bilemok diýip bilýär. Men bunu nähilek bolar diýip demek. Hiç kim kanun gorany bar. O kim kanun gorýar Türkmenistan? Hiç kim. Yankı nemeler adamlar yenjip bören cellatlar var da. Olaram hiç kim gorany.
Olary näile kormine şolary aýdyp bereň deme. Olaň hemmejesine atu berler. Şol işe gatnaşan adamlar bardy. Bularyň kändir, gaty kändir. Her rapornyň punktda bar da. Şolaň hemmejesi tespit ediler, orta çykar. Hemmesine de atarlar, atu jeratyny berler. Berilmeliler. O farklayınca olsa da dikeltmeliler. Berilmeliler. Ödem yankı Osman demesinde de vardır İstanbullu. Bir öwliýa vardır. Televizyonda da attı orku diýer. Onun yerini men aýdyp biljek gel. Atlaryny tapýanlaryň atlary demedi ýazmaça nokta. Atlı öwliýa vardır. Gadimi. Osman'ın demetinden nemede. Bir daşın yüzünde at yoktu. Çolur ne Osmanlı nemetinin cellatlarının öwliýaty. O nemelerini, naşlarını dargıtmasını, nemetmesini, adamları yigrençbile nemetmesini nibedilýärdi. Ne ýanky cellatlaryň nemeleri şonnalyk bolur. Sebebi Türkmen halkyna soňky 30 ýylda gorky salyp gelýän demäň bir sütünleriň biri de. Bulan hiçbirinin ady pady hiç ýerde de geçen ok adam ýaly. O bulan ýaşanam ölenem belli bolmaz. Ýöne bu da atlar bilinýär. Ama gidecek yerleri yok. Bulary emir verenlerim vardır. Olaram demediler. Sebebi bir millete gorku salyp şonu ýok etmek diýilen nemäň bir jezasy vardır. Özüne görä agyrdyr o. Onu ol adam ýaşatma da günä. O biz biriniň öldürilendiği nemedilerini islämde ok bolun. Ýöne bolar jemgyýetiň içinde ýaşap bilmediler. Onun katul delili var da. O bu ikisini sapar qaytarılmadığı üçün edilmediler. Bunu en gumanlı neme şodur. Cezalarına baktım. Bulun 10 munlap adam yok ettiler. Onun cemiyeti korkusu. Yakinde bir gurrun var ya sonu. Sapara. Men da prozet gelmek hemen adamsy diýä. Uryan adamam mekeme adamsynam tap. O da hakyny tutmajyla diye bildim. O meni urup duran adam ne meni tanıya, ne mekeme adamsyny tanıya diye. O näme iş etdim men? Nämeler etdim? Nämeler bilen meşgul oldum? Bu arada hiç ilemesi yok. Yani urduýawym urya diye. O sen men sportsmenlik ýören adamlar kene. Şolar ýalak. O siziň sportsmenligiňizi görkezerler. Bunun gizli demedip bilmeýärler, insan açyk ýa-da. Çek ýok. Ne Sovet Soýuzy ýykyldy, orta şunu etmedi. Şu illüstrasiýany. Şu palaşlar halkyň içinde gezip ýördi. Sağları, ödleri, nemeleri. Onun orta yerden bolan ýagdaýym şondan bu bir gatur elbet tatda. Cemiyeti çüýre diýdi. Ene şu 37-nji ýylyň jellatlary bardyr. Ýüdadym atan, nuadam atan nemeler bardy. O mal tipip bir adam neme diýerler bolýar. Şo öldürüp durur. Ýaňy ýakyn öldürüp durur. Bulan atıp demeden adamların sany hoca yok. O mekanizm ortaýetde işläp dur. Şol illüstrasiýa bolmasa betbaktçylygam şondan. Yani Ukrayna'nın üstüne gitmesem şondan urşam şondan şuat milyonu oluyor adam öldü. İki taraftan. Milyonlarım köptür. Köp nemelerin tanı da nemesem yok. Ölýänem onu biri orta 9'u
Buryat, Çeçen, Tatar, Şoloriyalak, o bizim nemelerimiz. Kızılderili, Karnaşlı'mız diyeyim. Yani ben Sarupka Sürönyalak. O, yani Sovyet demesinde de şu an Türkmenistan'da da adamın tegeri iki şey değil. Enes nimeden bilvermeli? Şu it bayramını bellenliklerinden bilivermeli sapar ağa. Ol şahsiyetler nerede, itler nerede? İtler näme ol hayvan ağa. O yerde şahsiyetler ýatyr Türkmenistan Cumhuriyetini döreden Türkmenistan Cumhuriyetini guran nesilleri peşkeş veren. Yani bir zat yazıptır, mahım maksadı o diye bizim sözümüzün ötüyen yeri yok. Arzımızı dinleyen tapıp bilemiz yok, kanun yok, çağılır. Artıklarım gıdıklı değil. Sen sözün diye onu iyiliğini göremok men. Sen sözlen saparağa gelseňiz kömek değil badymyzy diye. Sen sözlen saparağa gelseňiz kömek değil badymyzy bir düşünükliräk edip ýazypdyr ýöne. Düşünükli nemesi yok. Türkmenistan'da adam gymmatlygy ne kanun ne arkasında halkın arkasında duran kanunlaryň ýokdugyny aýdýar-da. Çağalarym, agtyklarym gıdıkly däl. Şonuň üçin Türkmenistan Cumhuriyet bolmanyny üçin şeýle. O ya düýpden başlaýar da. Şonu näme üçin Cumhuriyeti näme üçin ayırdılar? Bilen sorak çykmaly. Oňa da bir jogap bermeli. Ya da birleri. O näme üçin ayırdyňyz? Bu sebäbi bolmaly. Onuň bir sebäbini guman edip bilýär. Bu topada iyiliğine şey koyan olun. Sen de orta çıkıyordu. O yurdu näme üçin yaptınız? İnformasiýany näme üçin kestiniz? Yani çäklendirdiniz. O gorkuýny näme üçin ortadan aýraňyz ok? O näme üçin gerek? O internet näme üçin ýok onu ip bilen oklar da. O internetsiz ýaşaýyş ýok. Döwlet bolup bilen ýok, halkym bolup bilen ýok, adam bolup bilen ýok bundan aňyrdy. Şo internetiň nämäň ýok bolsa senem ýok galak ýagdaýa geldi şu wagt. Internetsiz hiç zat edilen o. Yani şu wagt şu ýerde interneti bir gün öçürjek bolup gör. Näýle döwlet katastrofa bolýar. Biz hemme zat biz internetiň üstünde edýär. Hemme. Bir gün bolmasa eýem ýaşaýyş ýok. İnternetsiz ýaşaýyş ýok hakykatly. Bu hem ticaret hem şu yani satın alanda da satanda da o yani töleğinde de hem de adam şu üstüyle. Hasap verende de. Sapara söylediğiniz gibi yani şu Microsoft tipi kampanya var. Ya o internetin üstüyle işliyor öyle. Şon gymmatlygy häzirki wagtda bütün Türkmenistanyň gymmatlygy bilen azuly da Microsoft kampanya. Ya olmasa Elon Musk'ın kampanyasını alaly. Ya numaralarca kampanyalar var. Öyle internet işliyor. Trilyona yeten nemeler var. Yani Türkmenistan'dan Türkiye'den lokan. Bir firma vardı. Adı şu an dilimi ucuna IT nemelerden düyüp nemelerinden 99. yıllarda kurulýardy. Şu an nemesi kapitalizasyasy trilyondan ýokurdy. Ölemdiň internetimiz üstülen işleýärler şolar. İnternet olmasa durýar. Değerlenin ýöne yani internetin yani içindäki ýazgy nemeleri bilen deme diýär-de. Ýöne Türkmenistanda ýekeçi atış ýok diýär. Ýöne o Türkmen tamsyk bolan üçin ýa bilgisiz bolan üçin näl? Yani döwlet
guruşunu ütgöttüler de bular. Döwlet ýa respublika bir döwlet guruşynyň bir formasy. Şonu kessiz o siyasata goşulmaň diýip sessiz ütgöttüler. Döwlet agdar şu bu. Hakikaten. O bunu anlamayan bolsaň ne Cumhuriyeti görkedim. O gurulan ne 24-nji ýylda. O menem Cumhuriyetiň içinde doğulan. Ne pasport şahadatyn amalamyz bar. Cumhuriyet bolmandyr diýmäge de demäge de ýokda. O bar bolan bolsa, hani diýip soraýar sizde. Haçan ýatyrdyňyz? Onu aýdyň bolmasa. O näme üçin ýatyrdyňyz? Onu aýdyň. Bu maksadyňyz näme? O halk bunu bilýärmi? Halk bunu etip bilmäge hukumy ýok. Hiç bir prezidente de näme yani döwlet guruş formasyny ütgötmäge hak bar diýilen bu diýpe ýok. Döwlet agdalyşy şu. Bu adyny dogry goýalım. O ne şuňa siz bir reaksiýaňyz bolmasa o biz näme düşünmeli? Ne şu zatları gündeme çıkaryan adamlar o milletin şuňa hiç şeýlik reaksiyasy bolmasa o biz näme düşünmeli? O bular döwletin bereketi hiç tadan bereket edilmez. Biri demeýärdir Birleşen Milletler Guramasy tama sesini çıkaran Türkmenistan niye sesini çıkaranok diýilýärdi. Gellikäri meselesinde diýe sesini çıkardy ildeşler. O ýygyny biz halk bolup alyp götürmeli diýerin ildeşler diýär. Gellikäri dogry aýdýar. Dogry aýdýar. Bunun şunu gündeme çıkarmayan adamlar vardır. Göreşýät näme diýet, ýa hemme zanyň diýerlendiňi. Öz sırrynda özüň şeýdi başýa. Ýanky gündeme wajip meseleler bir sebäp bilen çıkarylanda şoňa bir türlük reaksiýaňyz o atrifat tiline bolup biler, parazit tiline bolup biler. Hiç näme däl ýöne. Ýanky gündeme çykýan mesele reaksiýa görkezilýändir. Şu reaksiýaňyz ýok bolsa o sebäbi bar diýip gapdalynaky adam netije çykarýandyr. O biz näme pikir etmeli? Hakiki göreşici apastan edýän Ha? Ýöne bu demesini başga ýany sowjak bolup bir ýerlerden barmaklaryndan sorup bir zatlar çykarýandyrlar. Ýa. O ýöne gündemi degişdirmek üçin edýärler. Şu wagtyna Türkiýede nämäni tin etseňiz şu taýda şuň ähli işleýän formulasy görünüp durýar. O takip etseňiz hemme zat görüp bolýar. Esas problemlerden uzaklaşdyrýarlar. O gündemi ütgödüp durmalar. Gündemi elimde ama yani gerek demelere dönüp durmalı. Türkmenistan'da gündemi yani bir primitif demelerden var hatta. Tabii sakna çıkıp görün, siyaset görüp görün. Türkmenistan'da hiç adam yok. O prezidentten o sakna çıkıp bilen yok. O gürleyen nemelerim yok. O ne? Bir kıyızagan görgülcük o yani vatan havarlarına o bazat yazıp berýärler şonu okuyada. Onun bilen o neme diýeni ulan yani şu yani aýdmaýan o tavsiye edýän emeler rolar şaher paý näme diýip o olaram gaty ardan gaty primitif şekilde. Näme diýe? Sapar abi gellawet la gellikärdir.
Gelkäri bilen guruluşdum bolu. Şo gurrun verdi. 3 gezek neme berttirdi Birleşen Milletler Guramasyny 3-nji gezekde neme etdirdi Türkmenistan tarapy jogap bermän ara wagt geçirip o Birleşen Milletler Guramasy 3 gezek yani Zaporozhye bilen ýuro tutdylar Türkmenistan tarapyna we iň soňky ýerde 3-nji ýerde neme etdi? Gelkäri süňrüsdi laby. Şu problemany 7 milyard meselesini ýurdun ähli metbuatyna, gazet jurnallaryna, telewizionyasynda görkezilmeli şert bilen berilipdir. Birleşen Milletler Guramasynyň talaby bu Türkmenistan tarapyndan. Ol gelkäri ispaýja. Ol sen ýene meni bir gra goý diýe metbuatyna, gazet jurnallary ýurtdaşyndaky nemeleri aýdan okupatlar diýär. Biziň neme. Bizine Birleşen Milletler Guramasynyň kararyna uýýar. Burun net otur. Resmi taýdan öz resmi metbuatlaryna bermeli edilip, halk bilen ýüzleşdirmeli, halka bilgilendirmeli, karar bilen beripdirler. Ve arada da näme diýär? Para bülkün jamolya bir tarapdan gagarynam gelýär. Bir neme ol Serdar Berdimuhammed ekranyna watan habarlarda görkezýär. Birleşen Milletler Guramasynyň hoş habar diýip, hoş habar geldi diýip bunyň hoş habar edip aýdyp berýär. Onun bular onu dämçi diye men onu aýdyp bereň. Olar Türkmençe düşünýänler ne berdik Birleşen Milletler kararyny ekrandan aýtdym diýip o tak şeyleri raport berdiler. Oşonda. Babar bilen edäýär de şey. Gaty gülkünç sapara. Gaty gülkünç. O siz partiýagan bolsaňyz bular pomidor ýollar näme men şonu bilýän. O pomidor ýegen partiýagan dokan näme däl bir sowatly bolan o ken. Ýa. Öyle. Nira urunjoklaryn bilen oklar. Gelkäri nämesen bulara urgul gataýlynç. Buň ýöne näde bolup biljeklerini onu. Yo bu günden düşünmeliler sebäbi ýa-ki Berdimuhammed üstünden iş bolmaly. Sebäbi ýa bilmedim Türkmenistanyň jeda kanunlaryna tökme düşün o jeda baham ýokmy? Tökme düşün jedasy bolmaly. Ne kim näme diýen bolsa şo gellikärde tökme datyn üçin iş bolmalylar. Ondan soň döwlete ýetirendi ýani ýydyny gelýär. O adamlar ýa-ki döwlet demetine oturup bilmeliler. O buny meclis inisiator bolmalylar. Bular ne kanun çıkaryan orgun bolsa kanuna da yetilmeyen bolsa yerine yetilmeyen bolsa oňa da reaktiv bolmalylar. Ne bular kendi adyň üstüne açýarlar. Hiç bir döwlet guruşun ýokdugyny üstüne açýarlar. Bular hem bejenin bir fiksiýadyny suud ederler. Biz buna garaşar bular howlukkan ýerimiz ýok bunda. 30 ýyl garaşypdyr. Onuň ýa-ki jenaýatyň demetini hasam agyrlaşdyrarlar. O sebäbi halka allak ediler. Cumhuriýetim iň uly nemesi şu. Şu aýdýan zadymyz bar. Şu Türkmenistanyň nemesine bomba ýalak düşmeliler. Ona döwlet agdaryşynyň suutnamasy. O ýok däl bolsa da Cumhuriýeti görkezsinler. O bize şol ýa Cumhuriýetimiz gerek. O nirde? Şonu bize görkezsinler. O nirakda okunan bolsalar onu görkezsinler. Halk şunu talep etmeli. O bizim Cumhuriýetimiz nirde? Yo halkdan şunu has yıkıp sultanat kurýarlar şu wagt. Yani kurdular. O ýurdu eline geçirdiler. Ödem hemmesi ağırlığı ýolu bilen. Meclisleri ağırlığı. Şu reakte görkez mesela şu gellikäriden demetine. O boş edara. O yak kellet telpek halkmatlakatlar o. Pamperli, nemeli.
Olar hemmece yani tiyatr yalak debeler yalan. Ýa. O şaher paýdy gyryp bören başylar var. Olaryň mı yani şuloň demeleri. Kendi adyny satçylýar. O Türkmenistanyň içinde şpion görüp o informasiýa alyp bermerler bir öýler bir powut bolsa bolýar. Hemme atlary şakır şakır dökülýär. Ýok halkdan Neme nemesi has şu meclis açmaly şu problemany. Apara eger meclis açyp Yo, bilmeýän hiç bolsa saatleri yok. O açmalı demeler ken olun hiç saatleri yok. Hiç hemme dadı yalan. Yöne o yalan bolmasına garamazdan bulur adamlar cezalandırıp bölür. De şu tay neme yani halka ağır degen yerler şu tay. O türmedeki adamlar o näme üçin türmede duy ýam sorgulanıp başlamaly. O türmeleri bular hukman açaymaly. Sebäbi ýa-ni adamlary ýa kanunyň nemesinde sorgulap ýa nemetjek bir düzgün ýok. Onuň böýleri ne kabul edýärler. Suud edýärler. Ol adamlar dädip ol adamlar ýa türbe batýarlar. Kanun bağ bolsa ýa-ni dubak diýdik-de ýa-ni orgun daznanya ýa urup ýetip börenler vardyr. cellatlar. Şoň barlygy yeterlikdir kanun ýoklugy. Ne Şwediýede, Norwegiýede, Finlandiýede tapawut ýok. Bir günäkäri bir adam urup görsün nähille goruýar. Yurt ayağa alar. Dünya ayağa alar. Adam sağlığı Abi kanun yok. Diýmek bolýar. Ýöne kanun bozdu ýa-ni emekli däl. Kanun yok. Yok bolsa siz adamlary nähile kil kesip bersiňiz. Bilen doğru orta çykýandyr. O türmeleri näme üçin boşatmaly ilen ne şuň üçin boşatmaly. Kanun bolmaýan ýerde jenaýetçi bolýanlar. O tüýdüňiz, gatyňyz, nemäňiz hemmejesi onjuk musaýbyň demokrat bolşýarlar. O şeyde bunun tragediyası bu zatlar. Onun Türkmen şu yemelen atlarını doğru koyun nokta. Adını doğru koymalılar zatlar. Peki. Bolýa sapara üýtgüçli soraw ýok, wagtymyzam geldi. Bolýa sag bolun, illeşler sağlıkda görüşelim. O bärde şu illeşlerimize meňem bir aýtjak nimem bar. Ne illeşlerimiz her gönefirlerde neme geçirýärler, pul uradýarlar. Ya pul geçirýärler şu neme gönefirin nemesini. Şolaryň geçiren pullar bizim hazynamyzyň nemesinde we sahypamyzda görkezilýändir. Illeşler şo ýerden bir seretip görüp bilersiňiz kim pul geçiren bolsa şo ýerden belligi alınıp sahrany edilip goýulýar. O bazı danla o demedim. Şonu bir ýatladan dedim bilgilendirme tiýip deyin bunu illeşlerimize. O sağ bolsun maýdaly ýa Sağ bolsunlar o. Biz ýa köp kişi biraz o serdirek gaharjanrak ýa nemerek gödöwrek bolmagy mümkin onu özümüz bilýär. Olyn ýöne normal adamlarymyz adel ken onu maýdaly o onu gözdägermi kan diýip aýtman neme diýip ýörse. Bu zatlara düşünýän adamyň tany gatken o bilýän adamym bar o elini dödýän adamlarym ken o düşünýän adamlarym ken sebäbi gidere yer ýok. O gaty bir samsyk bolmasaň bu zatlara düşünmek kıyın zat däl. Bir gaty dunduk bolmaly. Yani pul beýnini boşadan ýa-da başga bir ýagdaýlar bolmaly.
O çok kanuni, normal hemme kişi için deň bolar ýalak bir hukuk döwleti diýilýär bu adyna. O hukuk döwleti dikelmän, onuň içinde hiç kim rahat ýaşap bilmeýär. O hiç kim çağatyna, yani geleceğine hiç tepili garantiyeti nemeti yoktur. O yetinäme boljagy belli däller. Ýöne bu ýurdu o üýüşüp gurmaly, bir adam ýaşar ýalak ýurda urmaly. O nemeti näme şu cumhuriyet, onuň konstitusiýa diýmek. O bu halk bilen hökümetiň arasyndaky bir sosial kontraktdyr. Yani anlaşmadır. Bular konstitusiýa manytyny mazmunyny da düşünen oklar da. O sen halk bilen anlaş, yani o anlaşan soň o halky kowlap, gorkudyp o edip bermeli. O halk o kontrakty bozýar. Şu wagt bozmaly bolýar, eden dağıtdyňyz. Bizim cumhuriyetimizi nireňe saldyňyz, näme etdiňiz? Bize cumhuriyetimizi gorkudyň. Ya gorkudyp bilmesen çekil ýolun. Bunu dikeldiýär. Bunu dikeldiýär ýaşaýyş. Utorol yo başka demesi bağ bolsa aýtdyrlar. Başka düzgün bağ bolsa. Bulan yani konstitusiýa diýýän ýalan bolup çykdy da. Bu da yani onçuk bu taýyň demokrat bolşýalak boldy. Şu wagtda ne sıraçyldy şu. Bizim ýurdumuz cumhuriyet. Gurulan taryhy bar, gurulan adamlar bar. O siz olaň ýanky büýüklerin demelerini eskawator bilen, traktor bilen türdüren soň ol halk ýadyna çykarmaly. Bizim cumhuriyetimizi aýdyp berin. Biz bunu dikeltmekçi. Yani Täze Türkmenistan'ın nemeti şu. Bolya deme sağların üçün men bir taýinlikly zatly çykyş edýän bolun bağışlarsaňyz. Yok, nemesi yok. Sapara bilgiňiz gatyjyr örädir ku wagtda. Gepmedi bilemez o. Şoň üçin geplemeňiz neme gerekli. Neme şu Türkmenistan şu 24-nji ýyllaky şu ekranda görkezlen konstitusiýamyzy illeşler, görjüler. Bizim Telegram, FM habarymyzda, ýagolmazda Telegram hasama, ýa-ni şu halkyň sesi media kanalymyz bar. Şu ýerde paýlaşyljakdyr. Şu ýerden alyp okap bilersiňiz, görüp bilersiňiz. Diýene linkini kommentlerde atlaňyz mor. Hawa, onu istegim bolar. Ona meders. Bolýa sapara, sag bolun illeşler. Bolýa, sag bolun, taglykda görüşelim.